Soňra hormatly prezidentimiz Azerbaycan Respublikasynyň premier ministri Ali Asadow bilen görüşdi. Belent mertebeli mihman Türkmen toprağynda mähirli kabul edilendigi üçin hoşallyk bildirip, abadada geçirilýän halkara maslahatyň möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşmak we olaryň çözgütlerini işläp taýýarlamak üçin netijeli meýdança bolup, deňze çykalgasy bolmadyk döwletler üçin oňyn özgörtmeleri alamatlanýandygyny belledi. Şeýle de dostlukly ýurdun hökümet başçyny hormatly prezidentimize hem de gahrman arka dagymyda prezident Ilham Aliýewiň mähirli salamyny we ähli türkmen halkyna awadançylyk baradaky iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Döwlet başçymyz mehmany mübareklep ýurdumyzda geçirilýän ýokary derejedäki maslahata gatnaşýandygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjanyň prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan edip, iki säk duguşlukda köp ogurly döwletara hyzmatdaşlygyň özara gyzyklanma bildirilýän meseleleriň tutuş toplum boýunça pikir alşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdi. Häzirki wagtda Türkmenistan hemde Azerbaýjan diňe bir iki taraplaryň esasy gatnaşyklary işin ösürmek bilen çäklenmän iri halkara guramalaryň we sewit düzümleriniň çäklerine netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri Ali Asadow birek-birege hoş niýetli arzuwlary beýan edip, iki dostlukly ýurdun milli bähwitlerini hemde durmuş ykdysady ösüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny dolu laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň üstünlikli dowam etdirilejekdigine berk ynam bildirdiler.